Musulmanın çağırsın tarihini bilmeýär. Kodusy näme aslan? Bir bazı ýykynyň taryhyny sorasaň bilýär. Bir bazı ilan içinden oýundan girip oýundan çykýar. Bir filmleri sorasaň näçe filmleri bilýär, Kodusyň taryhyny bilmeýär musulman. Aslında şu nesline göre Kodusy gidip azad etmeli. Biz özümüz näme etmeli? Daýaw bolmaly, mutalaamyzy köpeltmeli, ittihadymyzy köpeltmeli, hukkamlyk gudratyny birikdirmeli, ertişi müşteregi bolmaly. Hakimiýetler, musulman keşberler, ýolujyk gurulary bolsa bolsun, hemmesiniň bir ertişi müşteregi bolsa, näçe azat bolmaly? 13 milyon Yahudi Kurey zeminde, 13 milyon Yahudi, 13 milyon diýeni Teheranyň milleti ondan kan, Teheranyň milleti şaýat bu 25-30 milyona golay bolan. 13 milyon Yahudiň elinde 1 milyar 700 milyon musulmanyň devleti şoň elinde. Kunta yaqsa lana ya wasiyatar rasul wa'du rabbi qadana wa zalamu lan yatul. O Kudüs siyekde şu an. Kur'an'da adı gelen de Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa. Mescid-i Aqsa peygamberi yürüdüp giyici alıp gidipdir. Muhammed peygamberi. Hemme enbiyaların ruhaniyetini şeýle diýereldip 2 rekat namaz okuyup Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Kudüs'ü tebil beripdir. İslami bir inişte şicire. Ben sizden bir daha sorayım. Şu an sen oturan dükkanın vardı. Şu dükkanını bir koldur adam gelip elinden zorlap, toğlap, menbeyi deralmadığını alırsa näjere tämmül edebilirsin mi? Şu nertilen bir fakir ağlap diýen gurdy. Jir zulmedip şujra otyr diýe. Ha, rahat oturabilirsin. Giýjegini kararyň bolmaz. Oňa mutemessil bolarsın, oňa mutemessil bolarsın. Kimin gepi geçýär, kimin gudraty şondan istem alybiler kadyk giýjegini ýaty bilemek diýe ýanky bende. Ýaty bilemek diýe, ýaty bilmersin. Senin qiblan elinden alıp o da Yahud Kur'an'ın içinde en yamanlanan eşedden nas adavetellezine amenul Yahud şu gelip senin evvelin qiblanı alıp senin peygamberin 16 ay 17 ay ona qibla bakıp Miraç gecesinde asmana şondan çıkıp 2 rekat şeýle namaz okuyup musulmanın çağırsın tarihini bilmeýär. O da näme aslan? Bir bazı ýykynyň taryhyny sorasaň bilýär. Bir bazı ilan içinden oýundan girip oýundan çykýar. Bir filmleri sorasaň näçe filmleri bilýär, Kodusyň taryhyny bilmeýär musulman. Aslında şu nesline göre Kodusy gidip azad etmeli. Biz özümüz näme etmeli? Daýaw bolmaly, mutalaamyzy köpeltmeli, ittihadymyzy köpeltmeli, hukkamlyk gudratyny birikdirmeli, ertişi müşteregi bolmaly. Hakimiýetler, musulman keşberler, ýolujyk gurulary bolsa bolsun, hemmesiniň bir ertişi müşteregi bolsa, näçe azat bolmaly? 13 milyon Yahudi Kurey zeminde, 13 milyon Yahudi, 13 milyon diýeni Teheranyň milleti ondan kan, Teheranyň milleti şaýat bu 25-30 milyona golay bolan. 13 milyon Yahudiň elinde 1 milyar 700 milyon musulmanyň devleti şoň elinde. Bilen fakat ýylda birje defa Ramazanyň ahyrynda urşy ýapdy. Ay şoň merkber diýen, merkber bolmaýar. Dünya kanuny illa we ma'lul. Kanuny sebep musabbabat. Ha? Şu an benim bedenimde bir tane meriçlik var. Ay ölsün için meriçlik, ölsün için meriçlik. Yok bolsun diýen bile yok bolýarmy? Yok bolmaýar. Näme etmeli? Doktora gitmeli, dermanyny wagtynda etmeli, perhizini etmeli. Soň o bolýar. Şol meriçlik otda şu jahany İslamyň içinde. Ay ölsün şu. O da bir dua, beddua. Oy ölse gowy. Ýöne musulmanlar amele girmeli. Musulmanlar cihady diýermeli. Şol cihad aňyrda İslamda buyurulan ekseride defai biz defa etmeli, defa etmeli jaýymyzda şu. Cihad hücumi da ki biz şu şeýle defa etmeli jaýymyz. Bir zorly bir mesihiniň birisi musulmanlary gyrýan bolmaly Salahaddin Eyyubiň döwresinde.
Muhammed'iniz indi başarsa gelip sizi necat bersin diyen bolmaly. Salahaddin Eyyubi'nin kulağına yetipdirdi. Peygamberin yok yerinde peygamberin özü bolur diye fayda edipdir. Meydana giripdir, otsi azad edipdir. Edermençilik bilen gelipdir. Yoxam duaları olan bizden mustajabıran adam. Elini kaldırsa Hudaýdan biliyor, dayaw durupdyrlar. Musulman dayaw durmaly, musulman agly bir bolmaly, musulman taryhyny bilmeli, mugaddes serzemillerini bilmeli. O Beytul Mugaddes, Beytullah, Peygamberin mescidi 5 nokta Kore zeminde hiç bunun yanıp erdişli jay yok. Bunun için musulmanlar malını yankaydışmalı yanıp, mal canı feda, can dine feda etsen de gelişmen duran yok. Allah tebareke ve teala hemmelerimize tevfik amel versin.